Türkmenistanda valyutanın gara bazarında dollaryň narhy gün saýyn gymmatlamagyny dowam etdirip, anyny güni 32 manada ýetdi. Manadyň dollaryň garşysyndaky ýagdaýy bazarlardaky bahalaryň hem ýokarlanmagyna ýetirdi. Adamlar milli pul birliginiň ýene hümmet edilenmeginden huwatir edip, artdyran manatlaryna dasary ýurt valyutasyny satyn alyp goýmagy tinanşarlar. Türkmenistanyň tas ähli kunjoklarynda sol sanda paýtaxt Aşgabatda hem gara bazarda şu hepdanyň başynda 28-30 manatdan bahalanan dollaryň narhy 32 manada ýokarlandy diýip Azatlyň habarçylary 29 ýanwarda maglumat berýärler. Geçen hepdanyň başynda bolsa gara bazarda 1 dollaryň bahasy 27-28 manat ağırlygynda oýnaýardy. Sol bir wagtda Azatlyň lebapda habarçysy bilen tökbetde bolan yerli valyutaçylar dollaryň 40 manada çelini hem götürilip biljekdigini duýdurýarlar. Gara bazarda dollaryň narhy günüň dowamında 3 gezek hem üýtgäp bilýär. Adamlar manadyň has hem hümmet edilenmeginden huwatirlanyp, artdyran manatlaryna dollar satyn alýarlar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň eferde tutulmagyny itlemedik. Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Gara bazarda dollaryň hökümetiň 2015-nji ýylyň ýanwarynda kesitlen 3,5 manat kursundan 9 eseden hem aşy götürilmegi aglaby haritlaryň gymmatlamagyna sebäp bolmagy bilen birlikde günübirin sowda gatnaşyklaryna hem öz oňoýsuz täsirini ýetirdi. Azatlyň habarçylary gymmatçylygyň we gyçylygyň arasynda bazarlarda dilekçilik edýän adamlaryň zirdibilçiliklerini döwrýän aýallaryň we çagalaryň görnetin köpelendigini hem habar berýärler. Dollaryň bahasynyň ýokarlanmagynyň daşary ýurtlardaky bilim alýan studentlere hem pul uğratmak mümkinçiliklerine goşmaçy kynçylyklary döredýändigi bellenilýär. Türkmen häkimetleri we Merkezi Banky ýurtda eýem ençe ýyldan bäri dowam edip gelýän dollaryň iki kursy, onuň ykdysadyýety, şeýle-de adamlaryň gündelik durmuşyna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Azatlyň hem bu baradaky soraklaryny jogapsyz goýýarlar. Ýöne Azatlyň habarçysy bilen atlandyrylmasyzlyk şertinde gurrundaş bolan yerli gara bazarda dollaryň bahasynyň birden ýokarlanmagyna, ýurtda ähtiýaç valyuta gorlarynyň peselmeginiň Türkiýede işleýän türkmenistanlylaryň ýurda uğrajan pul teristleriniň möçberiniň juda peti gaçmagynyň sebäp bolandygyny aýdarlar. Galy berdi soňky ýyllarda bütün dünýäde energiýa teristleriniň bahalarynyň peti gaçmagy, Türkmenistanyň iri energiýa müşterilerini wagtly ýitirmegi, ykdysady reformalaryň gecikdirilmegi, giň ýaýran korrupsiýa, koronavirus pandemiýasy, tinçlere görä hökümetiň emelsizligi bilen goşulanyp ýurt ykdysadyetine agyr daraba urdy. Ýylat garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň biri bilen ýüzbe-ýüz galdy. Türkmenistanda valyutanyň gara bazarynda dollaryň bahasy 2020-nji ýylyň soňky çäreginde oýnap başlady. Noýabryň ortalarynda ilk wagtda 23 manat töwereklerinde bahalanan dollar 23-nji noýabrda 25 manat 50-60 teňe, dekabryň başlarynda ilki 27 manat 40 teňe, soňra 28 manat 60 teňe çelini ýokarlandy. 9-njy dekabrda 29 manada çelini ýokarlanan dollar soňra birden 25 manat 80 teňe çelini aşaklap başlady. Ýöne durnukly baha saklanyp galmady. Aşgabatyň we Türkmenabadyň döwlet dukanlaryna ösümlik ýagy satylyp başlandy. Nowatlar dowam edýär. Bu aralykda paýtagtyň bir döwlet dukanyna ýumurtga satyn almak üçin nowata garaşýan adamlara polisiýa haýbat atýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň 3 habarçysy 29-njy ýanwarda habar berdi. Türkmenabadyň döwlet dukanlaryna paýta ýagy satylyp başlandy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. 1,5 litrlik ösümlik ýagynyň bahasy döwlet dukanlaryna 5 manat, bazarlarda 30-40 manat. Dukanlaryň öňüne alyjy köp, ýöne şäheriň altyn asry dukanynyň öňüne has köp adam nowata durýar. Sebäbi bu dukanyny alyjynyň maşgala agdalarynyň sany barada kepilnama sorulmaýar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna aýlyk norma bilen satylýan ýeňillikli ýymit önümlerini satyn almak isleýän adamlardan maşgala agdalarynyň sany barada kepilnama talap edilýär. Altın asır dükkanının öňünde nowata garaşýan adamlaryň sany 500 adamdan geçýär. Bu dükkana owalarryň ýaşaýjylary hem gelýär diýip 29-njy ýanwarda habarçy bilen gurrundaş bolan beýleki bir Türkmenabadly aýtdy. Olawa ýerlerine ýymit önümleriniň üçinçiliginiň has agyrlaşanyny aýtdy. Türkmenabadlynyň sözlerine görä owalarryň döwlet dükkanlaryna diňe un bilen ösümlik ýagyndan başga towuk buğdy we şeker ýaly beýleki ýeňillikli önümler aýlyk norma bilen satylmaýar. Owalarryň döwlet
dukanlaryna diňe ösümlik ýagy bilen un satylýar diýip olaýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryna 5 baş bir hojalygy bir ay üçin 1,5 litr ösümlik ýagy ýeňillikli bahadan satylýar. Şeýle-de bir ay üçin un 5 kilogramdan 8-9 adamly hojalyklary un 10 kilogramdan satylýar. Bir näçe yerli ýaşaýjy Türkmenabadyň döwlet dukanlaryna ösümlik ýagynyň satylyp başlanmagyny Türkmenabadyň ösümlik ýagy zawodyna geçirilen derňewleriň tamamlanmagy bilen düşündirýär. Azatlyk radiosu bu maglumat boýunça Türkmenabadyň ösümlik ýagy karhanasynyň kommentariýa alyp bilmedi. Ýatlasak Azatlyk noýabr aýynda kanuny goraýjy edaralaryň lewawyň önümçilik karhanalarına şol sany Türkmenabadyň ösümlik ýagy karhanasyna derňew geçirýändigini habar berdi. Ösümlik ýagy Aşgabatyň döwlet dukanlaryna da satylýar. 8 belgili dukanyna ösümlik ýagy satylýar. Onuň gapdaly bilen 51 manada 2 sany adyny äberli şireli içki satyn almaly diýip bir Aşgabatly gurrun berdi. Onuň sözlerine görä adyny äberli içkiniň yaramlylyk möhleti agramy we beýleki maglumatlar aýdylmaýar. Bu aralykda şäheriň bir döwlet dukanyna ýumurtga satyn almak isleýän adamlaryň nobaty döredi. Nobaty polisiýa gözegçilik etdi. Beýleki bir paýtagtly habarçynyň maglumatlaryna görä Aşgabatyň Bagtyarlyk etrabynyň Kemine we Hojawany Durdyýew köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän 32 belgili döwlet dukanyna 28-nji ýanwar güni towuk ýumurtgasyny satyn almak isleýän adamlaryň nobaty emele geldi. Günüň ikinji ýarymynda dukanyň arka girelgesiniň öňünde uly märeki üçdi diýip ýumurtga nobatyna garaşýan bir adam gurrun berdi. Dukan günürtan ağrı kesmeden soň saat 2-de adatdaky syýaly öz işine dowam etdirdi. Bir polisiýanyň leytenanty gelip adamlardan dukanyň girelgesinden 10 metr ýyda süýüşmegi talap etdi diýip bir şaýat aýtdy. Onuň sözlerine görä uly ýaşly bir aýal özüniň diz agyrsyny nejir çekýändigini aýdyp ýyda çekilmedi. Polisiýa haýbat bilen onuň egninden itip goýberdi. Uly ýaşly aýal polisiýanyň özüne el degirmäge hakynyň ýokdugyny aýdýar. Men seniň üstüňden arz ederim diýip aýal adam polisiýaga gatyrganýar. Şaýatlaryň sözlerine görä polisiýa aýal adamyň arz şikaýetlerini äsgermezçilik edip erkekleri haýbat atýar. Erkekler ýyda çekilýär. Türkmenistanyň Gündogor sebitindäki orta mekteplerinde okuwçylaryň ahlak terbiýeti bilen baglanşykly işler ýene-de güýçlendi. Mekteplerde bilim bölümleriniň polisiýanyň we aýallar geňeşleriniň wekilleriniň gatnaşmagynda ýygnyklar geçirilýär. Resmiýetiň pikiriçe sosial ulgamlar we daşary ýurt telekanallary okuwçylaryň ahlak häsiýetine ýaramaz täsir edýär. Azatlyk habarçylarynyň maglumatlaryna görä, resmiýetler sebitdäki mekteplerde gyzlaryň ahlak häsiýetine üns artdyrmagynyň sebäbini orta mekteplerde okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi bilen baglaşdyrýarlar. Olar hususan da Liwap ýylatynyň Sayat etrafynda ona golay şeýle ýagdaýyň ýüze çykanlygyny aýdýarlar. Şunyň bilen baglylykda hepdäniň başynda Farap we Çärji etraplarynyň ençeme mektebinde gyzlaryň ahlak terbiýetine bagyşlanan ýygnaklar geçirildi. Duşuklara okuwçylar etrap bilimi şäherleri, polisiýa şäherleri we yerli aýal guramalarynyň wekilleri gatnaşdy. Bu arada Azatlyň yerli habarçylary 28-nji ýanwarda habar berdiler. Duşuklarda internetiň we sosial ulgamlaryň şeýle hem daşary ýurt telewizionynyň çağılaryň ahlak häsiýetine ziýanly täsiri barada gurrun edilýär we munyň öňüni almak çäreleri ara alınıp maslahatlaşylýar. Çykyş eden resmiýetler rus we türk telewizionyasynda görkezilýän filmleriň we gepleşikleriň çağılaryň terbiýeti üçin yaramazdygyny aýtdylar diýip anonim gürleşen Çeşmämez aýdýar. Onuň sözlerine görä ýygnaklarda okuwçylaryň sosial ulgamlara girmeginiň öňüni almak üçin esasy çäreler hökmünde gadagançylyklar we gorkuzmalar teklip edilýär. Farapda geçirilen ýygnaklaryň birinde oňa gatnaşan polisiýa işgäri orta mektep okuwçy gyzlaryny maskaralap we kemsirip başladylar. Şeýle hem TikTok ulananlygy üçin olary 10 günlük tutsaglyk bilen gorkuzdylar diýip Çeşme gurrun berdi. Azatlyk radiosu Liwap ýylatynyň bilim edaralarynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi görnüşde düşündiriş alyp bilmedi. TikTok we Instagram ýaly sosial ulgamlaryň meşhurlygy Türkmen ýaşlarynyň şol sanda mektep okuwçylarynyň arasynda artýarka, ýurdun häkimetleri köpçüligiň internete girmegine bir gözegçilik etmegini we VPN-ni petiklemek tinançyklaryny dowam etdirýärler.
Adatlyk bilen söhbetdeş bolan mugallimleriň pikiriçe, okuwçylaryň ahlak terbiýeti baradaky häzirki kampaniýanyň esasy maksady orta mektep okuwçylarynyň arasynda gyzlaryň göwreli bolmak problemasy bilen baglanşykly däldi. Eýsem häkimetleriň türkmen ýaşlarynyň arasynda sosial ulgamlaryň meşhurlygynyň öňüni almak synanşygy bilen baglanşykly. Mugallimler häzirki wagtda çağalary terbiýelemek meselesiniň ähmiýetiniň hasta ýetileşenligini bellädiler. Ykdysady çökünlük we agyrlaşan sosial problemalar has köp çağanyň ünsüz galmagyna getirýär. Köp maşgala zordan gün görýär. Daşary ýurtda işlemäge mejbur bolan enatalar köplenç öz çağalaryny garyndaşlary we garry enatalary bilen galdyrýarlar. Bu ýagdaýda mektep olaryň terbiýetine uly täsir edýär. Şol wagtyň özünde de bilim resmiýetleri mekteplerde berilýän bilimiň hili we mugallimleriň hünär derejesi meselesine degmeýärler. Türkmenistanda orta mektep okuwçylarynyň ahlak häsiýetine bagyşlanan ýygnaklar tutuş ýurt boýunça ýygyderli geçirilýär. Şogy gurnaýjylar mugallimleri we mektep okuwçylaryny ahlakly bolmaga berk duýduruş berýärler. Okuwçylaryň we mugallimleriň daş keşfine hem köp üns berilýär. Aýal gyzlara kış mövsüminde gysga penjek kostyum we ýupka giýmezlik barada duýduruş berilýär. Emeli kirpikleri gysga saç we ony renklemek gadagan edilýär. Okuwçylaryň çilim çekmezligine gözöwçülük edilýär. Käbir ýagdaýlarda sapak wagtynda sakkys çeýneme üçin jeda berilýär. Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri okuwçylaryň ahlagyna we daş keşfine degişli talaplar we häkimetleriň bu mesele boýunça alyp barýan işleri barada maglumat bermeýärler.